Salam, hormatly vatandaşlar. Salam, hormatly vatandaşlar. Men şu gepleşimde sizin bilen Türkmenistan'daki soňky 2 günlük bolan wakalary gürleşik bolýar. Birinji bilen, ine Türkmenistan'a bazarın saýlawlary geçdi. Halk Keňeşiniň saýlawlary. Şol Halk Keňeşiniň saýlawlaryna şolar gizlin we adamlar bilmediýär, halkymyz bilmediýär, hiç bir informasiýa berilmän geçirildi. Näçe şuraya edilýär? Sebebi bul Berdimuhammedowyň gizlin yalançy siýasaty. Ine şol gizlin yalançy siýasaty diňe Süleýmanow öldürilenini ya Lewapda bolan wakalary gizläp taklamakda däl. Umumy ofitsialna konstitusiýanyň esasyna geçirilen saýlawlar ham gizläp falsifikasiýa edip ine şuraya gizlin siýasatyny geçirýär. Sebäp bu adam mass mediada ýani açyk gürleşikde hiç bir ukypsylygy bolman soň hiç ýerde çykanok. Ya munyň açyk gürleşikde halky bilen gürleşenok, ya da bul açyk debat etkirenok, ya da bul açyk telewizionyna çykyp halkyň ine berýän soragyna jogap berip görenok. Sebäbi bul bir publiçny adam däl. Mundan naşary Berdimuhammedow bütün dünýäniň maskarasy, diktator, Koreýany uzup geçen çempion, diktator diýip hasap edilýär. Muny hiç kim interview aljagan bolanok. Hiç kim interviewda çağıranok. Muny başga döwletler kabul edenok. Şoňuň surata düşmäni, şoňuň bir ýere çykmany ýa bir zat etmän utanýarlar. Sebäbi ertesi gün ýerli öz halkynyň jurnalistleri aýdýar. Siz o diktator bilen näme işiniz bar diýip, ondan şondan utanyp bular gillenýär. Mysal üçin Jennifer Lopez Türkmenistana gelende Amerikaýa naýlanyna muny bir tanqid edip bir topar muň ýani iýdigiler konserde gatnaýan adamlar taşlady muny. Sebäbi diktator bilen ýani aýdym aýdyp şoňa aýdym aýdym üçin. Ol adamyň öňüne bagyşlama sorady we öz puluny bir näçe puluny ýani jest edip näme geçirdi. Ýani fondlara geçirdi. Çağrın fondlaryna beýlik fondlara kömek hasabyna geçirip zordan maskarasyny Berdimuhammedowyň aýyrdy. Ine şuraya Berdimuhammedow bir ýene ýanaşaýsa, şol adam hapalanýar da maskara bolýar. Ine seredin. Bazaryn ýerden Türkmenistanyň konstitusiýon komissiýasynyň ýolbaşçysy, ýani Sentralny избирательный комиссияның ýolbaşçysy, bu aýda 110 bir adam boldy kandidat boýunça. Ýöne ertesi ýem 112 bolýar. Şu 112-nji Berdimuhammedow özüni ýani spiska goşup goýberýär. Bu diýmek näme? Bu diýmek Türkmenistanyň kanuny boýunça 3 gün öňünden ýani kandidatlar saýlanyp seçilip listler ýapylýar. Şundan soň hiç bir adam şoňa içine girmäne ýa listdan çykmana haky ýok. Ol gelip bilmedi, ýöne çykyp bilmedi listdan. Ine şol list tamamlandy, ýapyldy. Bazaryn agşam Türkmenistanyň prezidenti hoply ýagdaýlary ýani duýup öz hoply ýagdaý. Birden şunu men çalşaýmadym. Prezidentlikden aýyrda men hatça bir halk keňeşine geçip galaýyn diýip ýani bizim aýdan akçamyda onun düýnel 31-nek akçamyda ine birden halk galyp bunu aýraýmadym diýip ine şunu gorkup kanunlary bozup Türkmenistanyň esas kanuny, konstitusiýany bozup 70-nji maddany bozup ine özüni ýani halk keňeşiniň wekili diýip saýlady. Özüni spiska goşdy. Elbetde saýlawan bolmady, adam bolmady. Bir kuşdan adam geldi suratna, videosuna ýani yalan watan habarlar programmatyna goýuldy da ine şu zatlar falsifikasiýa edip ýani gizlin edilýän zatlar. Men şunu size näçe duýdurýan, men öň aýyp gelýärdim. Şu parçalar var ya. Kimde kim ay bolýar, şunun öler, täze prezident geler, täze bundan gowul, bulum ömürlükde yanlış ýany. Bunun ne? Bize gelen prezident ömürlük bolup dur. Näçe täze saýlawlar ýok, näçe täze demokratiýa ýok, näçe täze azatlyk ýok. Ne media azatlygy, ne metbuat azatlygy, ne hereket azatlygy, ne söz azatlygy hiç zat ýok. Ine şoň üçin bolup dur. Indi biz
şu zatları durmak için halk bilen üyüşüp halkın güýjüni ölçmeli. Güýç diýeni uruşup dälle, ýanky üýüşüp elimizde gül alıp ya elimizde bir-birinen ýanky tutuşup gidip görkezmeli bize ýarary ýok. Biz gelip öz arş şikaýetlerimizi aýtmana, öz konstitusiýon haklarymyzy almana diýip ýanky çykyp şu ýaly bizim durmuşumuzy çalyşyp bilýär. Indi ýene konstitusiýa gaýdyp gelelim. Konstitusiýa diýmek näme? Şu Türkmenistanda bir kanun bolsa, düýüklü kanun. Bu esasy Türkmenistanyň kanuny ile konstitusiýa. Ne şoň aşagyna, ýani Gражданский kodeks, Jinayet kodeksi, beýleki kodeksler gidýär. Ne şol aşaky kodeksler eger konstitusiýa deňelmese, onda şolar hasap edilmeýär. Ne şol esasy konstitusiýany Türkmenistanyň prezidenti iki gerek boldy. Birinji, özüni gizliň spisiga goşan wagtynda ol ýani goşmana haky ýok. Ol spiskler yapılanna eýýam goşdy. İkinji, özüni spisiga goşup özüni saýladan ýagdaýda. Ol 70 konstitusiýanyň 70-nji maddasyna şeýle diýler. Men size okap bereyim. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 70-nji maddasy. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistan Milli Geňeşiniň agzasy ýa-da deputaty bolup bilmeli. Ine şonuň üçin bir şonuň üçin bir tasdikliýat şu Türkmenistanyň prezidenti konstitusiýany bozdy diýip. Indi bu näme alamaty? Bu diýmek bizim garant konstitusiýany gorap, giýjewni şoňa hiç kim bozmady ýaly. Kim jenaýat işediýän bolsa konstitusiýa esasyna şol jenaýata çekirýärli. Kimin haklary ýa-ni bozulýan bolsa onu jenaýata çekirýärli. Durmaly adam iň bar gulluklygyň ýokursundan prezident, Türkmenistan prezidenti bu tersine konstitusiýany bozup günne erteden akşama çyly jenaýatlar etdirýär. Sevdiğim adamlar. Şu konstitusiýanyň prezident tarapyndan bozulmagy bu konstitusiýanyň üstüne depkilep ýörenmeli diýdi. Bu bizim halkymyň üstüne tüýküreli diýdi. Bu bütün dünýä konvensiýa, halkara konvensiýasyna, bütün dünýäde kanunlary hiç zat etmedi, hiç zat hasap etmedi bolýar. Ine şu ýaly bizim milli liderimiz, bizim arkadamyz, bizim yalan walan programmasy boýunça iň hormatlanýan beýik eziz arkadamyz. Ýöne hakykatdan ne bolsa ol haramlyk günne edip konstitusiýany bozup konstitusiýany ýanky kesip ýamap indi şu kesip ýamadan konstitusiýany gün bolýar. Normal ýagdaýda ine kanun esasında biz häzir şunu jenaýata çekmeli. Men şondan ýani tutsak etmeli şunu. Bu haramzada günne konstitusiýany bozup ýör. Bunu derrew gaty şart ýagdaýda tutsak etmeli. MHM gullugynyň ýolbaşçysy öz doganlaryna Konstitusiýanyň sudunyň konstitusiýony komissiýanyň sudunyň ýolbaşçysy öz dwaýuryn dogany. Hemme ýerde öz garyndaşlaryny goýdy. Indi bunu tutsak eder adam ýok. Ine şonuň üçin maňa adamlar jaň edýär. Bize adresyny zadyny berin, biz çapyn edip şonu ýa. Zordan taklap durşan adamlar. Hiç kim ellemem. Biz halk bolup çykýar. Halk bolup halkın güýjüniň öňüne durup biljek zat ýok. Biz şonu ederiz ve bütün dünýä görkezler Türkmenistan azatlygyna demokratik ve parahat ýolda barýarly. Şonuň üçin hormatly adamlar. Ine şol dünýäli öňküsüň bolan watan programmasyna şol şaýatlar ba Türkmenistanyň prezidenti jenaýat iş etdi, iki gerek konstitusiýany bozdy. Mysal üçin, haçanda siz bozan bolsaňyz, bir konstitusiýany ýa bir konstitusiýanyň aşagynaky jenaýat kodeksi, Gраждан kodeksi siz türmäge batýar. Derrew üstüňe ılgak gelýär ýa MHM diýdi, beýleki diýdi, olar türmäge batýar. Näçe iki sany oglun şol konstitusiýanyň maddalaryny listov hökmünde paýlanyna bulur jenaýatçy terrorist bolýar. Ýöne hakyky faşist öz halkyny genosid edip Führer ýaly Türkmenistanyň diktatory Berdimuhammedow kanuny bozanna muzat diýilen o. Muňa milli lider diýilýär. Muňa Türkmenistanyň arkadagy diýilýär. Berdimuhammedow siz kimiň arkadagy?
Konstitusiýanyň garanty, konstitusiýana hasam edemok. Gümle depkilep ýörsiňiz. Döwlet inni bamy, inni maňa aýdyň siz. Edi Türkmenistanlar. Inni Türkmenistan'da döwlet ýok. Türkmenistan'da yerine ýetiriji hökümet ýok. Hökümetdäki işleyen ýolbaşçylar maňa aýdýar. Biz şundan bizar, şun günne berýän görkezmeleri diňe jinayet biz mejbur etmeli. Mejbur bolýar şunu etmäni. Şol ýanky telefon almajak bolup, şun jinayet işlerini etmejek bolup, erteden akşama Allah'dan diline diýet, bize bir jan etmedin. Jinayet işlerini aýtmadyn diýip. Sebäbi bulardan kanunyň bardygy nähili işler bilemok. Bu şu psihikdaýdan muny barlamaly, bu keller ýerinemkä. Prezident bolup, konstitusiýany bolup, aýdym at çapyp ýör. At çapanda da ýykylyp utulsa da hökman zuratda ýanky 11 million almaly, bu birinji bolmaly. Men bir da düşünem. Bu ukypsyz adam hemme ýerde birinji bolmaly. At çapşykda aýdymçy, ýazyjy, poet, motor ýanky rally sürüji, velosiped sürüji, olar ýaly ukyplygy bolsa, Ýoldaş Berdimuhammedow o ýarış bar, mnogoborýa diýip, ýanky her hili ýanky spordyň görnüşleri boýunça. Gitdim şo ýere, şo ýerde görkezdim siziň öz hakyky 20-nji bardyňyzyň, hakyky şuraya ukyplygyň bardyňyň. Ýöne bu wezipede bize bir adekwatny, bir kelleri işleyen, bir halk bilen gürleşip bilýän, halkyň ýagdaýyna seredýän, halka kömek edýän bir adam gerek. Sebäbi hakyky saýlaw bolanda biz şoraýal adam gerek bize. Şoraýal adam saýlamadyk. Biz sizi saýlaman soň, jadan bilen hram sizi goýan soň, ol bir iň samsykrak bir ýerini tapyp, onu arky marionetka ýaly oýnar ýaly goýuldy. Bawarama bilýär, köplenip üstüne geçip gitdik. Bunu ýaly bir idiot adama görmedik şo ýerde. Akylly ýaşurlar bar, akylly adamlar bar. Ýöne bunu ýaly idiotlar görmedik. Siz Türkmenistanyň iň bir maskara adamy. Näme meni bolýar? Siz bizim döwletimiz dolandyryp, bütün dünýäde bizi maskara edýär. Konstitusiýany bozýarlar. Gorkman, utanman, ýanky halkyň her bir adamy size ýigrenç baryn aýdýar. Utanman, ýüzüňizi padoş edip halkyň öňüne çykýarlar. Özüňize milli lider diýdirýäňiz o ýallaklara. Ol ýalançy ýallaklar, ýalançy siziň ýanky burlayan adamyz, ýalançy hereketleriniz, ýalançy zatlaryňyz, diňe kanun bozmak bir bilen meşgul bolýaňyz. Siz haçan bir normalny ýaşap bilersiňiz? Siz haçan bir normalny adam ýaly indi prezident da däl, milli lider däl, arkada däl bir normalny adam ýaly hakyky ýaşardyňyz. Kanun bozman, jinayet iş etmän bir adam ýaly adamlar bilen gürleşip, hormat goýup. Şuna bilenňiz, o milli lider arkada we aňarda dursun. Şonuň üçin, hormatly watandaşlar, ine şu adam bizi hiç wagt gowluga eltmeýär. Diňe erwetdi eltýär. Erwetdiňden gün-günden agyrlaşyp gider. Men size bir zat aýdyn. Häzir men Fransany we Ýewropa döwletlerini analiz edip gelýär. Topur bolup. 2022-nji ýylyň sentýabryndan bäri ýanky newit galmýar. Diýmek, şol bahalar diňe aşağı kaçar we dolar diňe ýokary galar. Türkmenistan yerine ýetiriji hökümetiň ýolbaşçysy Berdimuhammedow diňe şoňa garaşýar. Diýmek, şoňa çeli hiç zat ýok. Bu adam bizi tupiga salyp edil. Tupigiň ýanky deşip geçip aňardan çykarar bizi. Ene şu ýaly. Men şunu bilmeýän oglanlar bilen gülüşdim. Bular maňa ýanky ýagdaýlar düşündirdi. Hakykatdan hem ýagdaýlar gatar. Ine häzir bizde bir halta unyň bahasy 20 dolar. Ine şu ýaly bir halta unyň bahasy birinji tor Gazakstanda 12,8 dolar. 58% tapawdy. Men bir da düşünemok. Näme biz buğday ýygnamadyk mı? Näçe bizim buğdaýymyzyň çykarýan uny kleýkawina boýunça 10%, 12%, 9%, ýöne Gazakstanyň 28% kleýkawinasy, ine şoň bahasy 12,8 dolar.
şoň ýarty klikawyna bolmadyk. Gazaklar furajny zerno diýerler da. Furaj zerno ýa mallar üçin buğday ine şondan edilýän unum ýa mallary gidýär. Ine şol bizde Gazakstanyň birinji tortundan 56% gymmat satylýar. Näçe? Men size aýdaýyn. Ýegenler bu biznes alyp barýar. Ýegenler baýamaly. Türkmen halky gyrylýar, ölýär, ol hiç kime ýanky interesat eden ok. Türkmenistanyň garanti bizim haklarymyzy sakla, beýlekden gora, bütün dünýäden gora bizim haklarymyzy saklayan saklamaly adam özü kanun bolýar. Görüp dursaňyz. Konstitusiýanyň 70. maddasyny Bazaryn özü bozdy. Onu 30'una da yalan vatan programmasyny ofitsialny bütün dünýäye yaratdy. Ine bu zatlara biz baýlana ýazyp iýerdik. Ine Türkmenistanyň diktatory günne kanun bolýar, ine şuraya zat edýär. Ine ona Verhovny komissar, onun ýanky bölümleri şunu pretenziýa berýär. Siz ine adamlaryň jalbylary we ardylary we adamlar şunu ýerdiýär, ondan başga döwlete ýerdiýär. Bu bolsa, edir şo bolansoň tiýetine şo güni yalan vatan programmasyna ine bizi bütün dünýä millet guramasy bizi gollady, ine şu programmalar etdi. Bir topar yalan zatlar edýär. Bunyň durmuş yalan. Bunyň edýän iş yalan. Ine şoň üçin biz şulardan bir daha da garaşýar. Hiç sat bolmaz. Yok hiç sat. Izy boş buran. Şoň üçin o jaýlar bolup kartinka edýär, bütün dünýäni allamak üçin. Ine şuraya ağlar yaşak gelýär. Men size bir soru aýdaýyn. Egerde bir adam özüne milli lider diýdirýän bolsa, arkada diýdirýän bolsa, hemme zady yalan. Şoň prezident bolmagy yalan, şoň prezident bolup ýanky edýän işleri yalan diýip aýdym aýdyp ýör. Kabina biz getirdik buny. Tanqid işletip başladyk şunu. Kabina getirip başladyk. Ön gelmeýärden. Aýdym aýdyp taşap, ýani atçap gelip ýören velosipedist. Ine şunu hemme zady yalan. Ine şu adam yalançylyk edip döwletde öz roluny taklajak bolup, döwleti bizden ogurlajak bolup otyr. Ine şu adam gowlugy eltenmedi, özüňi aýdaýyn. Pikir etmeň men şunu tanqid edýän ýa-ki lezzet alýan şondan. Ýok, o. Şunu pikir edemde ýaşatyň gelen ok. Sebäbi şuraya bir necis jellat adam beýan edende özümi onsoň bir özümi gowduýmyan. Men bir gowuk tawukany gowuren ýa sport olanlar bilen hedir edip sport edip ýakalaşan gowuren. Inanın şuraya bizde milli lider bütün dünýä maskarasy. Indi ýene bir misal aýtjak bolýar, ine bir gelin ýa-da gelinmi gelinden bilemok, haýat güzeldi. Hani indi şol oglanlary alyp çykyn, siz taýýar däl halky nire itekleýärdiňiz. Hemişe yalanlar aýdyp, halkyň umydyny ýok edýän, hiç kim hiç ýere çykmady. Şoň gedek haçan soňky haçan gitdim Türkmenistana, o ýerde zakon ýok. Samsyk skaskalary aýdýan, sen adamlar odatýan. Ine seredim. Şu gelin diýen zady käýerler dogry. Doğrudan men Türkmenistan'a köpden märe gitmedim. Ýöne soňky 6 aýda men Türkmenistan'dan günle gepleşýänlerim bütün ömrümde şunça Türkmenistan'ın içinde bolup gürleşip görmek. Mar welaýatynyň hemme etraplary maňa jaňa ýadyýar, aýdýar, video bilen gürleşýär, Zoom bilen gürleşýär. Daşow, Leva, Balkan, Ahal, Aşgabatly oglanlar jaňa edip gürleşip men habarlarym içinde ýaşap şunça bilmedim. Şunun içinde yaşap, şu haberleri bilip olmuyor. Anladın? Yani hem yerden haber gerektir. Dine bana da benim ştabımla gerektir. Bizim yankı yap grupları gerektir. Her kimin doğumlarına şu var. Bir topar aktivist yankı videolarını uğradıya ineterdim deyip. Yine hem informasyon gerektir. Şunun için ben Türkmenistan'da bolmadığım yağdayını ervet bilemem. Başka bir görürüm, ben size bir statistikanı denetim geliyor. Men Türkiye baranına şol Dur Sultanyň meselesi boýunça advokat bilen gürleşende men öňler gitdim. Ýani Jumada bar tutulan oglunma ine şol bardy, aýat okuduk oglanlara seretdik. Şo ýerde
Yani ölen adamların kıtabı var, ölýän adamlar. Yani şol öwläçiliňe aty öwlä diýilýär. Yani başga öwläler var, ýöne şu ýerde aty kim bir ýerde ölen bolsa, muň hostary bolmasa ine şu ýerde jaýlanýar. Bizim görgüli türkmenlerimizde bir iýdil öwlä de ýok eni. Ine şu ýere bardyk, aýat okutdyk. Ondan şonuň kitaby bar eken. Şo kitapda her kim, her gün registrasiýa edilecek kim ölýär. Ine şu ýerde gördük. Günne hepde 5-6 adam ölýär. Türkmenlerden. Ýargy da şonu görüp, ýani gyýylar ýöne gelip gidip oturýar, ýani öwle adamlar gelýär, öz hostarlaryna, ýani aýda okutmagyna gelip durýar. Öwle dolup gidip oturýar. Eýem müňden geçipdi. Näçeden bilemok, sebäbi öňüňden geçipdi. Häzir şu näçeden bilemok. Ýöne günne habarlar gelip dur. Ine başga bir pursat Türkmenistanyň içinde Svot galýar. Günne 3-4 adam ölüne kast edýär. Diýmek hepde de ay bir 20 adam, 25 adam, 30 adam ölüne kast edýär diýdi. Seredin 5 adam Türkiýede öwlady ölýär, awariýa düşýär, ölüne kast edýär. Ya ýene orada işte işläp, agry işlerde ýüregine tutýar, kanser bol, ay bir topar ýani rak bolýar, bir topar keserler. Ondan naşary Türkmenistanyna hepde de bir 20-den 30 adama çelli ölüne kast edýärler. Pulunu verip bilmeýärler, kardalyp bir kemsinýär, hiç bir wyhy tapman, ýani çykalga tapman, ölüni ýakýar, asýar, öldürýär, ugsutýar, bir topar swotkalar alýar. Mundan naşary diýmedim diýenne Türkmenistanyň içinde bir hepde 150 adam koronavirusdan ölýär. Mundan başga hepde diýmedim diýenne adamlar ýüreginden tutup ölýär. Şolar 40 ýaş, 40, 50, 30 ýaş ýaşynda ýaşamaly, ente köp ýaşamaly oglanlar şol ýanky işçilik bolan soň, maşgalata bilen pytran soň, maşgalat pytran soň, çağajyklaryna hiç kömek etbilmeýän soň, ýagdaýlaryň kynçylygyny görüp, ýani hiç wyhy tapman, görgüler işem tapman, közenip ýüregini alyp ýöne tappataýyn ölüp gidýär. Ine şolum rejimiň ýanky siýasaty. Ine şu ýer biz hasap gördük. Jemi bir günne 20-den 30 adama çelip ölýär. Bir güne Türkmenler, şu Türkmenler ýaşamaly. Türkiýede ölýän Türkmenler Türkmenistana gidip ýaşamaly. Ola o ýerde de awariýa düşýär. Eýle bol ýöne kanunlar işlese, ýolun hereketleri dogry ýani ortada linia goýulsa, gattarlar bardýurlar bizapasynys hemme zat edilse, ölüm ýetgin gatyp betelýär. Ine Fransada görüp dur şol zatlary. Ine şu ýaly şu adamlaryň diýmedim diýende 90% ýöne şu rejimiň siýasaty üçin ölýär. Günne diýmedim diýende 20 adam ölýär. 30-a çeli, 20-den 30-a çeli. Ine misal getirin. Men Ukrainada öwrenjilerim bar. Şolar bilen gatnaşýan, jaňlaşýan, düýün akşam boluşdy. Men şolara soraw berdim. Şu ýerde bir oglanlar bar. Ýani pyçakda, pistoletde, awtomatda öpdi oglanlar. Şolar ýani wayskowy çarslary turmuş geçirýärler. Tirler bar. Menim at gördüm, gatyp ekeni. Ýani boýboý iskusstwo edende sen yararlary ulan öwrenmeli. Ine şolar bilen görüşdim diýin. Şolar ýani fronta baryp şo ýerde operator geçip ýene izine gelýän oglanlar. Olar diýe bizde käwak bir aýda bir adam ölýär. Käwak bir aýda 10 adam ölýär. Takminan sen 10 niwala şonuň geçen ok diýe aýda ölýär. Bizde bir günne 20 adam ölýär. Şu siýasatdan bizde uruşama ýok. Bizde hiç şart ýok. Türkmenistanyň milli lideriniň programmasy boýunça bizde awadançylyk ýöne adamlar öp gidýär. O diýmek bizde birliň genotsid, faşizm girip dur. Haçan siz o da atýan diýeningizde Oleksandr oglan häzir tutsagda dur, otda däl, tutsagda. Entek türmäge gitmejek ulu bir sorak. Biz onun jany üçin gaty görüşýäris. Türmäge gitse de ölmeýär. Ýöne ine şu ölýänlere näme diýjek bolýar? Onda biz şu ölýänleri halat etmek üçin, ýani galyp herket etsek, onda biz oda atýar. Ve otda adamlar biz azatlyga çykarjak bolýar. Ölmeli ýaly. Şular janlary ýene de öňe gider ýaly. Ýani ýaşaýşy. Onda biz oda ýani adamlar atmaýar.
biz ortaky adamlar öljek bolup duran, ýerteki öljek 20 adamy halat etmek üçin halka aldyryp şunu aýryp hemmelerin hal ýagdaýyny düýedip, ýa-ni ykballaryny çalyşyp diňe bakly durmuşa goýjak bolýar. Ýa-ni dogrymy? Şunu kommentariýaňyzda ýazyň, men şu soraw köp okuyan, ine men dünýä garaşym şeýle, men ýalňyş ýanym boldumy düşündim şonda. Ýene bir düşündirjek adam, men milli hukukçylyk gullugyna, harby gullugyna, polis gullugyna ýülenýär. Adamlar, birinji bilen siz adam, ikinji bilen siz ýa-ni wezipeňizde gulluk edýän adamlar. Polis işlerini ýülenýär. Bizim halkymyz gatak ýagdaýynda. Genotsid, içki söwüş gidip dur, gizliň söwüş. Ýa-ni gizliň hemme siýasatyny alyp barýan Berdimuhammedow, gizliň adam arkasyna durýan Hramow, on iksan suraty we bütün ömrüni gizläp durýar şonu. Ine şol adam öz ýa-ni manipulasiýasy bilen Berdimuhammedow oýnap türkmen halkyny gyryp niýe ýetdi, Hudaý bilsin. Men pikirimçe paçalyk etdiler, soň paçalygyny ýa-ni berge basdyryp paçalygyny elinden alaýar. Men pikirimçe. Ine şol Berdimuhammedow ýa-ni gidýän ýoly. Siz şu zatlar görýäňiz. Size watan gerekmi? Ya sizinle çeýest ýa ofisier ýa o zatlar inni gyra gitdimi? Şu kynçylykda siz şu kynçylygyň içine batyp gitdiňizmi? Size inni hiç zat galmadymy? MHM'de de gowy düýp ofisierler bar. Hemmesi bozuk diýerler, bolmasa ol terörist bolýar hemmesi. Siz böyle bolup geçen zatlar. Ya bu watan diňe dewlet ederekmi, ya aktivistler ederekmi, ya da daşyndaky adamlar ederekmi, ya diňe bize halkymyza gerekmi? Size gerekmi? Onu siz aýdym. Özüňiz renklen. Men Berdimuhammedowyň guly ya güjügi, men şoň üçin öljek, göreşjek, eline oşajak, ýa-ni aýagyna oşajak, yıkıljak, öljek diýip aýdym onu. Biz bileli. Onu biz diňe bir adam üçin garşy göreşen de okenik. Bizim karşımızda gizliň bir topar gulluk var, bahar ekenlik biz bir bileli şol atdary. Aýdyň bize. Näçe şu haramda adamy gollaýan? Nämeň esasynda? Men borjum edýän. Onu borjum bolsa, ol iksany ben näni? Konstitusiýaň maddalaryny ýermäni bolanlar nämeň esasyna saklaýan? Wyjdanyňyz ýokmy sizin? Onu näçe Berdimuhammedow tutsak edýän? Hana kanun bozdy, konstitusiýany. 70-nji maddany bozdy, okap açyk görün. Ýalany şo ýerde. Yalan Vatan programmasyna şonu suwatnamasyny berdi. Onun üçin näme tutsak edýän onu? Prezident bolmasa anarsa bolsun. Fransada ýa tutsak taşlardylar. Näme Türkmenistanda şo bolýa? Şol ýaly iki ayaklı, iki elli, bir kelleli adamlar Avropada ya başka devletlerde o zat bulunur. Sebebi bizim barimiz şu diktatör isliýär. Ilayta da hukuk gorayan gulluklar. Size gerek şu diktatör. Şu bolmasa siz ýaşap bilen bol. Men şeýle pikir edýän. Şonuň üçin araňyzda wyjdanly, halk üçin, öz garnaşlar üçin, öz üçin, çağrı üçin, geljek üçin pikir edýän bolsa, watan üçin, onu siz azajyk kelleňizi işledin. Bolýan ýagdaýlary sabotaj diýilýär. Berýän ýanky görkezmelerine gözüňi yum. Ay bolýa ýok diýip syptyryp goýan aktivistleri. Şo ýene de şu aktivistler sizin haklaryňyz üçin, sizin geljegiňiz üçin, sizin bakty durmuşyňyz üçin jany ortaga goýar. Beýem barjak nukudumuz diýişik geçtik, urup geçtik. Mundan beter dünýäde döwlet ýok. Biz birinji bolduk. Koreýany utduk. Koreýada da adamlar bakdy. Olaryň diktatory bar, näme bolsa diktator öz doganyny atdy şu halk üçin. Gidip ýanky halk bir zat problem bolanda birinji bolup barýar. Şoň üçin muny gowy görýär. Muny gowy görýän ýok. Kime diňlesem, muny ejesini kagadyna goýmak. Zordan saklap dur. Bolya mun kanun esasına edildi diýip. Bu haramda adam sowista aňarda dursun. Hiç taýdy ýok. Wyjdan, men pikirimçe durmuşam yalan öýdän. Bir normal esasyndan dogulmady öýdän. Bu bir terbi alyp görmedi öýdän. Bu hiç taýdy bilen öýdän bir ýa wyjdan, ýa-ni çeýest,
öz medeniyetini, öz kılık kıyafetini hemme darmı yanan bir men tanamok bir adam başka. O oylanyp gördük Türkmenistan'da. Biz men işlerini şu daş döwrüne göýük tepe Bekardine çeli o aylanyp guruluşlady. Bunu ýaly adam göremdi o. Şonuň üçin Büyük Türkmen halky. Biz bir sany özüni oňurmaýan dünýäň tormazy Berdimuhammedowa seredip durmaly. Biz öz ykbalymyzy, öz watanymyzy elimize alala diňe öňüdeli. Diňe Türkmenistan. Sag bolun.